Assalamu alaykum, Türkmen Portal web-saytymyzyň mehriban tomaşaçylary. Biz bugün size sportyň iň meşhur görnüşleriniň biri hakynda gurrun berip elbetde göz öňüne getirip görün. Iki adam bir-birine yumruk atyp durýan, yumruklaşyp durýar. Muňa uruş diýil, ýöne yumruklaşýarlar ýürüýte ringde duran bolsalar, olaryň ellerini ellik, ýani perçatga baglansa, onda bu uruş diýil, sport bolýar. Ol sportam boks diýip atlanýar. Bizden bu ünsidə haqiqi boksun tarihi hakkında gurrun verir. Boks saçan nerede ve ne üçün dörektir? Onun adı nereden gelip çıkıptır? Ne üçün karopka deyilýär boks? Ne keli görünüşleri var? Şu savalların hemmesinin cevabı elbette şunu köpleşimede o vaxtaklamayı. Başlayalım. Boks başavaş teoştun otunun en kadimi hemen meşhur görünüşlerinin biri. Ol bizden eýýamyzdan öň dörektir. Aslında döwürwa boksun Angliýada 18-nji asyrda dörelligi aýdylýan bolsa hem yumruklaşma uruşy kadim döwürlerden bäri meşhur. Bu arada kadim Misir, Şumer we Grek çeşmelerini hem aýdylyp geçirýär. Häzirki Irakda ýerleşen kadimi Şumer gowaklaryna çekilen suratlarda yumruklaşyp duran adamlar bar. Bu suratlar bizden eýýamyzdan öňkü 3-nji müňillikde çekilipdir. Olar öz başda uruşan bolmamak malýana çekilipdir şu an. Arkeologik tapınmalar bolsa 7000 ýyl mundan öňem tomaşaçylary daşyna üýşürýän yumruklaşma uruşlarynyň bolalygyna şaýat. Kadim Hindi ýazgylaryna da yumruklaşma teoşlary barada gurrun berilýär. Krit, Sardiniya, Liviya, Misir ýaly ýurtlaram elbetde yumruklaşma teoştun otu bilen baglanşykly kadim ýadygarlary özüni jemleýär. Bizden eýýamyzdan öňkü 688-nji ýylda kadim Grek yumruklaşma teoşuny Olimpiya oýunlarynyň sanawyna goşupdyrlar. Sportyň bu görnüşine Grekler gaty ýokary baha beripdirler. Meselem kadim Grek alimi, peltepeçisi, matematigi, meşhur filosof, ýagny Pifagoram yumruklaşma teoşu boýunça çempion bolupdyr. Irki orta asırlarda Hristiyanlar yumruklaşma teoşuny gadagan etjek bolupdyrlar. Näme üçin? Bunun sebebi olarda adam Hudaýyň keşfine meňzedilip ýaradylypdyr diýilen, ýani hatap etme bar. Ondan şol Hudaýa meňzedilen keşfin yumruklanmaga elbetde ýaramanlar köp kişi. Başta boks yumruklaşma uruşy eken. Inglizler bu uruş üçin her hili düzgünler oýlap tapdyrlardy, ony sport urupdyrlar. Amerikaly telekeçiler bolsa ondan pul gazanyp boljak ýerden düşünipdirler, boks assosiasiýasyny döretipdirler. Hemem dogrudan pul gazanyp başlapdyrlar elbetde. Şeýdi ben boks ösüp ýaýrak gidipdir. Boksuň esasan iki görnüşi bar. Öwütçüň boksu hemem professional boks. Öwütçüň boksda boksçynyň saglygyna esasy üns berilýär. Professional boksuň bolsa esasy aladasy adamlara tomaşa görkezler. Boksuň bu iki görnüşiniň millionlap jankoýerleri bar we muştoklary bar. Boksuň watan diýip haýsy ýurt alsaňam elbetde gelişip dur. Sebäbi adamzat özüni bileli bäri yumruklaşyp olmagy bilýär. Ýöne boks diýen düşünjäni oýlap tapan ilkinji inglizler. Olar ilkinji bolup yumruklaşma uruşynyň düzgünlerini döredip olary kagada geçiripdirler. Şeýdibem köçe uruşy sportyň gotuny öwürlüpdir. 17-nji asyryň başlaryna Angliýada adamlar täze bir güýmenje tapypdyrlar. Bu güýmenje boksing diýip at beripdirler. Ol adaty, ýani onuň adatdaky köçe uruşlaryndan tapawdy. Näme? Boksingiň birinji tapawdy uruşa başlaman kalar uruşçular ilki ony düzgünlerini, ýani gurleşýärler araly, maslahatlaşýarlar. İkinji tapawdy uruş gutu ýaly, ýani düşünýärler. Gutu karopka ýaly 4 burç meýdançada geçýär eken. Şeýden birinji ring, ýani sportyň täze görnüşiniň adyny öwürlüpdir. Sebäbi inglizçe boks diýmek hem meniň bilşimi diýil gutu diýmek aňladýar. Ýene bir çaklamaga görä ingliz owalarynyň birine yumruk bilen urmak boks diýilip atlanýar eken. Boks sözi yumruklaşma aňladýan şol sözden gelip çykypdyr diýen çaklamalar bar. Gelin şu ýerde ring sözüniň döreýişi ýakynda da durup geçäýlen bolsa inglizçeden terjime edilende ol ýüzük diýmek aňladýar. Dogry. Boksçularyň ringi bolsa halka däle 4 burç kvadrat görnüşde. Öňe näme üçin oňar ring ýüzük diýip atberdiler? Sebäbi başda yumruklaşma uruşy ýaňy bir meşhur bolup başlaýan tomaşaçylar boksçularyň daşyna halka bolup işleýän ekenler. Koridor uruş jaýlaryň içinde geçirilende bolsa uruşçular oňaýly bolar ýaly hek bilen ýerde ulluqan halka çyrilýän eken. Şundan çykmak bolar. Şonuň üçin 4 burç boks meýdançasy döredilende de adamlar bary ona ring diýip atlanýardylar. Näme diýsen şol tegelek ýüzük bolýar. Boksing halkyň arasynda şeýle bir meşhur bolup durýan, hatda olar öz içinde çempionatlar hem geçirip başlapdyrlar. Şeýle çempionatlaryň ýeňjileriniň biri Fig James bolupdyr. Boksun esasy düzgüni urgy jogapsyz galmaly. Ýöne sportyň bu görnüşiniň başga da bir geden düzgünleri baýlandy. 1743-nji ýylda 16-njy awgustynda hasy boks boýunça Angliýanyň çempionu Jack Broughton boksyň umumy kabul edilen ilkinji düzgünler toplamyny işläp tutdyr. Hem de resmi taýdan neşir etdiripdir.
Jack Bruton'un bu işin başına barınmağına bir bakçılıklı bir waka sebäp bolupdyr. Ol 1741-nji ýylda George Stevenson adly boksçy bilen tutlaşypdyr. Bruton ony knockout bilen ýeňipdir. Knockouty getiren urgudan soň Stevenson özünden gidipdir. Özüne gelen soňam 3-4 gün geçenden soň ardan çykypdyr diýildi. Stevenson'un ömrüniň soňky günlerini Bruton onuň ýanyndan aýrylmadyr. Ol Stevenson'un ölümine özüni elbetde günäkarlardyr. Bruton şondan soň öz-özüne hiç wagt uruşman nipse beripdir. Ýöne eýem 2 ýyl geçenden soň bokslaşmak howasy ýene ony gününe goýmandyr. Ol bu uruşy howpsuz etmek isläpdir. Şol niýet bilen Bruton öz klubyny döretdir. Klubda uruşujylaryň arasynda duşuşyklary gurnulypdyr. Ol garşydaşlary ýaşyna, agyramyna, tejribesine görä öz saýlaýar eken. Şonuň üçin hem täze gelen uruşujy eýem tejribeli boksçy bilen hiç wagt bile çykmandyr. Jack Bruton'un bitiren iň uly işi bolsa ýaňa maýdyşma diýaly, ol boksyň düzgünlerini oýlap tapdyr. Olaryň içinde 2 tany esasy düzgüniň üstünde durup geçmek dogry bolar. Birinji, ýykylan adam urmak bolanok. Näme bolsa da urmak bolanok. Boksçy dyýdyna çökse-de eýem ýykylana tar edilýär. Bu düzgünden öň boksçylar ýykylany diňe urman diýip ýa-ni mekiller şofagaman turma diýerler diýdi. İkincisi bolsa boksçylaryň bir ýere ýykylanyna, oňa özüne gelip täzeden bokslaşmak, ýani bokslaş başlamagy 30 sekund wagt berilýär. Sanera refer 1 2 3 4 diýip. Jack Bruton'un kömegi bilen boks öňküden has howpsuz bolupdyr. Onuň meşhurlygam artypdyr. Ýöne şonda da boksyň birinji düzgünleri biziň döwrümizdekileri meňdemeýän eken. Meselem, söwüşiň belli bir wagty bolmandyr. Boksçylar täwürüň biri ýykylýança, özünden gidýänçä ýeňlerini boyun alyp ýa-daýança bokslaşýan eken. Birek tutmak, zıngmak, tirsek hemem kelle bilen urmak diýiz bilen diýip odaklanan meken bar. Bruton ýörüýte bokslaşma öwredýän akademiýany açypdyr, esaslanmakda. Bu akademiýada okaýarlar türgelleşikde ýörüýte 50 gidirýän ekenler. Olar talipden ellerini gorýan eken. Soňa waka ýoşuşdan bu gorak ellikler boks elliklerini öwrüpdir. Ýöne olar boksyň esasy elementi bolýança ýene kän wagt gerek. 18-nji asyrda Alman boks diýen düşünje döräpdir. Ony döredenim boks boýunça 1792-nji ýyldan 1795-nji ýyla çenli Angliýanyň çempiony bolan Daniel Mendozadyr. Texniki boksyň düýbini tutan bu adam boksda esasy urguň güýji däl, strategiýanyň güýji diýip at berdi. Bu pikirini öz sowuşlaryny çempionlugyna suwd etipdir. Mendoza öz garşydaşlaryndan has ýeňil kemem keçip bolupdyr. Ol 170 cm boýu bilen 70 kilogramy ýetmeýän agramy bilen hatta agar agramdaky boksçylaryň ýeňpilýän eken. Mendoza ilkinji bolup urgudan sowulmagyň, ýüzüňi, bedenini gowramagyň, gapdalygyny süýşmegiň usullaryny işläp tutdy. Ol boks synaty adly okul kitabyny ýazdy. Bu kitapda bolsa boksçy öz tejribesini esaslanyp gowramagyň hemem kontratak-alan, ýani duýdan soň garşylyklaryna takalan tehnikasyny açyp görkezdi. Siz telekeçi önümü öldürýäňiz ýa-da hyzmat berýäňiz. İşte üstünlük kazanmak için size näme gerek? Elbette mahabat. Ol sizin brendinizin tanınmagyna kömek eder. Mahabatlar dürlü bolýar. Onun içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen sizin mahabatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmesi isleýän gepleşiňizde goýular. Türkmen portal netijeli mahabat platformasy. Dünyada ilkinji sport synçylarynyň biri Piers Egan adly ingliz ýazgysy bolupdyr. Ol boksy we sweet science, ýani süýçi alym diýip adlandyrýan eken. Bu ad häzir bolanlar bilermeler ol boksyň gözelligini açyp görkezýär diýip belläýärler. Piers Egan boks iki güýjüň dälle, iki şahsiýetiň çaknyşygy diýip belläýän eken. Bu çaknyşykda paýhas güýçden üstün çykýar diýip ataplaýan eken. Ol Baksiana ady bilen boks hakdaky makalalaryň ýygyndysynyň awtory bolupdyr. 19-njy asyrda boks düzgünleri nähili üýtgäpdir. 1832-nji ýylda Bruton'un düzgünleriniň üstüni ýetirilip, ýani üstüde bolup, Bayrak Ringiň London düzgünleri ad bilen ýörüýte çykaryldy. 1867-nji ýylda Angliýada boks düzgünleri ýene täzelendir. Olar 12 punktdan ibarat düzgünleri bolsa şol klubyň agdaty John Graham Chambers oýlap tapdyr. John Douglas bolsa himayetkär bolup çykyş edipdir.
Kysgaça aýdylmada boks düdügüllerini ýazan John Chambers boksçy däl. Ol gaýykda küreklemek boýunça Angliýanyň çempionu eken. Garad eli kürekli adam boksy tertip düzgüne salmak başardyr. Bu düdügüller biziň döwrümüzdäki boks düdügüllerimizde bir esas bolup hyzmat edýär. Queensberry düdügülleri birinji gedek boksçylar hökman boks elliklerini giýmäge borçly edýär. Tutmak, zyňmak, ýaly söwüş tärirlerini gadagan edýär. Ýani şol düdügüller laýykda boksyň bir raundyň wagty 3 minut diýip raundlaryň arasyny hareketini ortaýlatdy. 1 minut diýip belläpdirler. Round wagty kesek adam ringde bolmaly däl diýen düzgün giýirilipdir. 9 sekundlyk knockoutlar bilen knockdown diýen düşünjeler döredilipdir. Eger boksçyny ýykylmakdan ringin tanaklar saklasa, ol barbyr ýykylan hasap edilipdir. Näçe ötüp kämilleşdi-de 19-njy asyryň ikinji ýarymynyň köp bölegini boks gadagan eken. Tutuluşyklar köplenç gedilen ýerlerde geçirilipdir. Boks boýunça agar-agramda ilkinji dünýä çempionu bolan Amerikaly boksçy John Lawrence Sullivan bolup durýar. Sullivan ilkinji bolup boksdan 1 million Amerikan dollaryny kazanmagy başaran adam turganlar. Ol bolmanyna 4 raund öz garşydyna ýykylman durup biljek adama 1000 dollar ödülýän eken. Sullivan bilen bokslaşmaga çykanlar köp bolup durýar, birim 4 raundy ýetip bilmändir. Boksyň nähil görnüşleri peýda bolupdyr. Umuman nähil görnüşleri bar. Başda boks sportyň professional görnüşi ýaly ösüpdir. Soň Olimpiýa oýunlary dikeldilipdir. Bu bolsa höwüsçüň boksyň ösmegine getiripdir. Boksyň iki ugry bir-birinden tapawutlanýan eken. Höwüsçüň boksçylaryň professionallaryň arasynda çykyş etmäge hiç ýyl haky ýok eken. Professional boksçylar bolsa Olimpiýa oýunlaryna gatnaşyp bilmänler. 21-nji asyrda boksyň bu iki görnüşem bir-birine golaýlaşdy. Misal üçin Olimpiýa çempionuna gora başgagyny giýmegini hukman näl. Utuk gasaby müýtgödeli professional boksyň ka golaýlaşdyryldy. Ýöne şonda da boksyň bu iki ogrunyň arasynda tapawut kendi boldy. Esasy ýaratylan boksyň guruluşy höwüsçüň boksda şäher derejesindäki ýarışlardan başlap Olimpiýa oýunlaryna çellik kemmeler üçin ýekete ulganma. Bu ýerde elbetde bardak düşünükli. Olimpiýadada utdunmy diýmekden höwüsçüňliň içinde en güýçli boksçy. Hiç kim hem Olimpiýa çempionuny, dünýä çempionu adyna dalaşgar bilen tutuluşykdan boşadan okdy. Professionallaryň bolsa düdügülleri düýmeden başga. Professional boksda ýarış diýilen zat ýok. Bu ýerde reyting ulgamy işleýär. Ýani boksörler, boksçylar dörli tutuluşyklarda reyting utuklaryny kazanýarlar. Şeýdem ýuwaş-ýuwaşdan baskançakdan galan ýaly ýokarlygyna galýarlar. Reytingde birinji tetirilen birini eýeleýän boksçy çempionluk derejesinde dalaşgar bolup bilýär. Çempion guşogynyň iýesi bolsa bu tutuluşyklara gatnaşan. Ol ýollaşlyk duşugyny geçirip bilýär. Bu duşugyň reyting hasaplanmaýar. Ýa-da ol başga ugur, ýani versiýa boýunça dünýä çempionu bilen tutuluşyp biler. Professional boksda bolsa her hili ugur kendi orty. Professional bilen höwüsçüň boksyň esas tapawutlary ine şular. Olimpiýa çempionu 3 raund bokslaşýar. Professional boksda bolsa adından 4, en köp bolanyna bolsa elbetde 12 raund bar. Ýene bir ünsvermeli zat agram derejeleriniň sany. Höwüsçüňlerde olar 10 sany, professionallarda bolsa 17 sany agram derejesi bar. Höwüsçüňler ringde bilşiňde ýaly Michael'dyrlar. Professionallaryň bolsa ýokarky eşigi ýok. Höwüsçüň boksçylaryň ellikleri müýtgüşk olarda eline gasyp ýumrugy duýup bolanok. Şonuň üçin garşydaşyny gaty güýçli urban bolanok. Professional boksçylar Olimpiýa medaly gaklandyranok. Bu ýerde ýeňije guşak bilen dünýä çempionu diýilen dereje gerek. Boksda onlarça guşak bilen dereje bar. Dolu çempion bolmak üçin boksçy esasy 4 guşak ine şular gerek. WBA, ýani şonuň çempionu, WBC, şeýlekem IBF, WBO-nyň guşaklaryny alsan sen özüňe dolu ýagdaýda çempion diýip bilýän. Gelinginde bolsa boks bilen baglanyşykly gyzykly maglumatlar hakynda şurtada tanışylar. 1999-njy ýylda Zenan bilen erkek boksçynyň arasynda ilkinji resmi tutuluş geçirilýär. Bu duşukda Zenan boksçy ýeňiş galanýar. Boksyň taryhynyň en gymmatly tutuluşy 2015-nji ýylyň 3-nji maýyna geçirilýär. Ringde adrowaty urulan iki boksçy, Floyd Mayweather bilen Manny Pacquiao duşuşýar. Hemmemi bilýär. Emilleriň bir agazdan gelen netijeleri boýunça Floyd Mayweather ýeňiş galanmagy başarýar. Hem de 180 million Amerikan dollaryny nasip bilýär. Manny'nin bu tutuluşykda gören peýdasy 120 million dollary deň. Boksyň gowdady onu utulsaň pul berýärler. Ýerli-ýerine 44 knockout. Bu haýran galaymaly rekord derejeniň iýesi Amerikan boksçysy Lamar Clark'dyr.
bu boksçu ringde 20-47 duş geçirip olaryň diňe ikisini ýeňilşe war bolýar. Clark özüniň iň soňky tutuluşyna duşşyna 1961-nji ýylyň aprelinde meşhur Muhammed Ali'nin karşısına geçiriyor. Muhammed Ali elbette Clark'ın burnunu dövüyor. Hem eyyem ikinci roundda onu knockout bilen yeňmeyi başarıyor. Kevelek ýaly uç aryaly çak diýen jümleni döredin Muhammed Ali dünýäde iň meşhur boksçularyň bir hataplanýar. Gogen Mitu boksun tarihinde en boy uzun boksçu diye vasaplanıyor. Onun boyu 2 metre 42 santimetre, yani 242 santimetre. Elbette deňeşdirme üçin alynan Russiýaly boksçu Nikolay Valuýewiň boyu 213 santimetre bolupdyr. Ene Amerikaly Rocky Marciano agar boýunça dünýäniň çempiony. Ol 49 duşy geçirip hiç tünde tutulup görmedik ýeke tek boksçu. Şıralary kemem girliandalar dakyan. Bu sözler dünýä belli Mike Tyson'a degişli. Tyson agar-agaramda diňe bir dünýäniň dolu çempionu bolman, 2 gedek Guinness rekordlar kitabyna girmegen başaran boksçu. Knockdownlar boýunça rekord goýan boksçu Archie Moore. Ol öz karýerasynda 132 boksçuna knockdown uğradypdyr. Iň köp wagtlap çempionluk saklan boksçu bolsa Joe Louis. Onu 11 ýyl 252 güllap hiç kim ýeňip bilmändir. Iň uzak tutuluşyk oýun Jack Bjork bilen Andy Bowie'nin arasynda 1983-nji ýylda geçirilipdir. Bu tutuluşyk 7 saat 19 minutlap dowam edipdir. Boksçular jemi 110 raundyň dowamyny bokslaşypdyrlar. Iň gysga tutuluşyk bolsa Pat Brownson bilen Michael Collins'in arasynda geçirilýär. Ol bari 4 sekund dowam edýär. Collins öz garşydaşyny birinji urgy bilen ýykmaga başarýar. Tarp oturdu gaýdýar. Dünýäde meşhur adamlaryň içinde Alexander Pushkin, Charles Chaplin bokslaşmagy gowy sportyň bu görnüşi bilen meşhurlanýan ekeller hakykatda. Kino sanatynda iň köp görkezdilen sport boks bolupdyr. Boks hakda yüzlerce filmler we dokumental filmler elbette düşürildi. Öz 18 ýyllyk karýerasynda bir gedegen knockout ýa-da knockdown bolup görmedik boksçu David Tua bolupdyr. Ondan hem mehran adamlar idi vatandaşlar ne ýörüte bu kazaýyp günümizde bilesin gelýän gepleşmede boksun tarihi we gydykly pursatlar bardy. Size ýetirmek isledim şulardan ibaret. Gepleşmede siziň göwnüňizde turanlar we bokslaşmaga kenni host dörendirdi. Umid edýär ýöne gepleşmeden soňuna ýatdylaryň. Ýa-ni aýdan da atlanmady. Öýde gaýtalamak sizin üçin howply bolup bilermek bollar. Şu sebäpden professionallara ýetip bilersiň. Biz bolsa siziň bilen hoşlaşamyk çünki Türkmen portal bilşiňe ýaly. Elmydam online ýene kullerde görüşençek mehriballar hükman suratda elbette. Bizim bilen bele galyň we iň esasda öňüňe gowy edin. Sag bolun.